Ayaz babamız qarrab, öz işinden iripdir. Täze ýyla geljek diýip, türkde işe giripdir. Garpamygy uçurup, keyiklerden gaçyryp, türkde işläp ýörenmiş, telefonu öçürüp. Aylyk alsa uşşakmış, türkden bärik geçsekmiş. Goşku aydyp berene, dollar waryn seçsekmiş. Yetip gelýän täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun, bereketli ýyl bolsun. Hany Ayaz baba jaňa deliň gelýärmi ýa gelenok? Gowme Ayaza, sen gelýänsiň-a? Hemmekistan araşjandyr aýlyň allyň gaýtdyn. Inni ağlama adamlary. Gowmenem. Bir madar wa iki madar ýok. Gel onna bir garaşjak sana. Hemmekişe gelýämiş diýip aýdaýjak. Rum kovar, wotga alyp gel. Dabay habarlaşar. Nice müň dağlardan düzlerden geçip, biziň ile Ayaz baba gelýärmiş. Ýollarda nice müň dollarlar seçip, biziň ile Ayaz baba gelýärmiş. Garşylaň, turup garşylaň. Ellere urup garşylaň. Gelenini anyp görüp garşylaň. Biziň ile Ayaz baba gelýärmiş. Hasatyn haltatyn goýman ýanyndan, insanlary söýüp şirin janyndan, haltatyn dollar baryndan. Biziň ile Ayaz baba gelýärmiş. Garpamygy biziň bile goýmaga, ýyl çalşygy bütün dünýä ýaýmaga, täze ýylyňyz gutly bolsun diýmäge, biziň ile Ayaz baba gelýärmiş. Ýyllaň gojagyny kışda da ýyllap, ajap täze ýyla elini bulap, oğuz han nesline uzak ýaş dilep, biziň ile Ayaz baba gelýärmiş. Garşylaň, turup garşylaň. Ellere urup garşylaň. Taňry salamyny berip garşylaň. Biziň ile Ayaz baba gelýärmiş.